Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel mursalin. Nebiyyina ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Ebi Sa'id el-Khudri radiyallahu anhu kal. Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Laqqinu mevtakum la ilahe illallah. Sahaba Ebi Sa'id el-Khudri Allah ondan razı olsun tarafından rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle tavsiye veriyor. Ölüm düşeğinde yatanlarınıza amaradın tavsiyecek olup yatanlarınıza kelimet-i tevhidi la ilahe illallah'ı öğredin, didirin, yatladın diye. Bu hadis Sahih Müslim hadis kitabına geçiyor. Ne diye? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne hemen tavsiye veriyor, ne hemen öğretiyor Müslümanlar. Ölüm düşeğinde yatanlarınıza, canı çıkacak olup yatanlarınıza, amaladın tavsiyecek olup yatanlarınıza diye ne medin? Kelimet-i tevhidi la ilahe illallah'ı yatladın, öğredin, didirin deyip aydiyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisten çıkan peydalar birinci Müslüman olanlar kelimet-i tevhidin la ilahe illallah'ın ahmiyeti ve mühimliği. Müslüman adam la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı bir kişi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kabul edip Müslüman oluyor. Ve şöyle layıklıkta yaşamalı, ve şöyle layıklıktan hem amel edin Allah Teala'ya tavsirmeli. Yani şöyle mümin, Müslüman kişi, muvahhid kişi, Allah Teala'nın birlen kişi. Bu da ne hemen orkada ya bize bu hadis? La ilahe illallah'ın kelimet-i tevhidin ahmiyetini ve dinine kornunun beyikliğini ve mühimliğini ama gorkadayan hadislerden biri. Başka hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu babatına aydiyor. Men kâne âhiru kelâmihi mined dünya la ilahe illallahu dekhalel cenneh. Peygamberimiz diyor, kimin bu dünyadaki ahirki sözü la ilahe illallah bolsa şol kişi cennete girer deyip aydiyor. Bu hadisem Ahmet'te, Davud'da, Hakim'de geçiyor. Demek la ilahe illallah'ı ölüm düşeğindeki yatan kişi, can çıkacak olup yatan kişi la ilahe illallah'ı didirmekten peyda nameken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kimin şu dünyadaki ahir kısası kelimet-i tevhid bolsa la ilahe illallah bolsa diye şol kişi nâme cennete girer deyip aydiyor. Alimler aydiyalar ölüm serhoşluğu deyip bir zat da Müslüman onlar. Ölüm serhoşluğu. Bir insan can çıkacak olup yatanına alimlerden bolup yatıyor. Samraya özünü yitiriyor, gelip gidiyor. Kâvakdaşındaki adamlar öz yakîn adamın tanaman biliyor. Öz ağtığına, oğluna, kıydına sen kim diye ölüm düşeğindeki kişi. Ya da ölçü bir zatlar samraya näme diýeni bilen ok. Birden gülýär, birden ağlaýar, birden demi gidiýär. Allym merdimli bolup näme can çykjak bolup ýatan halaty. Şoňa näme diýilýär? Ölüm serhoşlugy. Can çykjak bolýan adam ölüm serhoşlugyny näme başyndan geçirýär. Huşy gelip gidip bilýär. Anjraýar. Şoň üçin şo ýagdaýda ýatan kişi özüne la ilahe illallah kelimet-i tevhid yatladılmağa, öğredilmeğe, didirilmeğe mehtaç halatında yatır. Çünkü alim merdimli ýagdaýda anjra otyur, näme diýeni bilen ok, birden özüni ýitirýär, näme ölüm serhoşlugyny başyndan geçirip otyur. Şoň üçin şol kişiň garnaşlary, dosty, ýary, ýakynlary ýanynda bolup şoňa la ilahe illallah diýdirmekligi, ýatlatmaklygy näme gerek bolup dur şol kişi. Şol wagt şol adam şoňa mätäç bolup dur. Ve Peygamberimiz hem diýär, eger de kimde kimin
bu dünyadaki ahirki sözü la ilahe illallah kelimeti tevhid bolsa diye şol kişi cennetidir diýip aýdýar. Ve alimlerimiz bu hadisten çıkan feydalarda, bu hadislerden çıkan feydalarda diýerler, bir gezek diýse diye yeterli diýip aýdýar. Ölüm düşegine yatyr, can howluny alym merdim bolup otyr, mätet şol wagt özüne ýatladylmakla kelimeti tevhidi. Näme diýdirsem, ýatlatsam, o da diýse, bir gezek diýse diýe alimler yeterli diýe, gaýtaratmalar diýe, gyssamallar diýe. Emma ýa-da ýene bir zatlar gurulasa, bir zatlar samdyra ýa dünýäwi sözlerden bir zat gurulasa diýe, ona ýene bir gezek ýatlatmaly diýe. Näme ki ahirki sözü la ilahe illallah bolsun. Aw. Yine bu hadisten çıkan peydalarda musulman doğanlar peydalardan alimler aýdýarlar şul hadisin mazmununun içine şu da girýär diye. Yani ölüm düşegünde yatan kişi kelimet-i tevhidi ýatladın, öwredin, diýdirin diýen hadisin mazmununa şu aýtjaklarymyzdan girýär diye alimler. Olaram näme? Ýakynlary, dosty, ýary şol kişiň ýanynda bolmaly. Can çıkacak olup ölüm düşegünde yatan kişinin bu nertir olup näme? Hassa olup, yarawsuz olup, agyr yatan kişinin ýakynlary, howassarlar, dostlar ýanyna bolmaklygy diýe gowy diýe alimler. Şu hadisin mazmununa şo da girýär diýe. Näme üçin? Çünki ýanyna bolmaly, ýanky alaqqa ölüm serhoşlugyny başyndan geçirip otyrka. La ilahe illallah kelimeti tevhidi ýatlatmaly. Diýdirmeli, öwretmeli, şol halatyny unutup bilýär. Şonu diýdirmek üçin ýanyna bolmakly. Bu bir. Iki diýe jan çykandan soň göz açyk galsa gözüni ýapmaly. Bu da bir peýdalardan şu hadisin mazmununa girýän zatlardan diýip näme alimlerimiz aýdýar. Başga da näme? Başga da haklaryny berja etmek üçin jan çykandan soň ol kişi seretmeli, ýuwmaly bolsa gusulny aldyrmaly. Son kepenlemeli, son cailemeli, bütün şu cinaza değişli işlerle meşgul olmaklık, o şun yanında bolmaklık, şu hadisin näme mazmununa içine girýär diýip näme alimlerimiz aýdýarlar musulman doganlar. Başka musulman doganlar bu babatynda bellemeli zatlardan biri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi, kimin bu dünyadaky ahirki sözü la ilahe illallah bolsa şol kişi cennete girer diýip aýdýar. Emma musulmanlar şol hemme kişi müyesser etmeýe, ýeňil däl la ilahe illallah diýip şu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisinde diýen kişilerden bolup ölmeklik ýeňil däl. Hem bu hemme kişi müyesser etmeýe. Näme üçin? Çünkü şunu hukman bilmeli musulman doganlar, sen diýirken sagat kan la ilahe illallah'a laýyklykda ýaşamadyk bolsaň, kelimet-i tevhide laýyklykda Allah Teala ibadet etmedik bolsaň, la ilahe illallah'a ters bolan şirkleri, küfürleri, dine ters inançları taşlamadyk bolsaň, onna la ilahe illallah diýip bilmeýän. Çünki näme üçin? Çünki sen la ilahe illallah diýenem bolsaň hayatynda kan ya eşdenen bolsaň, sen o söze amal etmänsin, düşünmänsin, o söze laýyklykda ýaşamansyň. Şoň üçin şoňa ünsürmeli musulman doganlar. Her kime müyesser etmeýär. Täki şo söze dolu iman edip, şo söze laýyklykda Allah'a ibadet etmesem, täki şo söze ters bolan şirkleri, batıl inançları, batıl ırımları taşlamasam, o söz sana peýda bermeýär bu dünýäde we ahiretde. Şoň üçin aziz doganlar, la ilahe illallah diýen kişi okman suratda manisini bilmeli. Manisini bilmesen, näme diýenini bilmesen, o söz sana nämäni öwre diýenligini, nämeden gaýtarýanyny hem bilip bilmeýän. Şoň üçin hukman suratda la ilahe illallah'ın kelimeti tevhidin manisini dogry bilmeli. Şoň kowna bir näçe kişi şunu diýär, emma dogry manisini bilmänýär. La ilahe illallah diýmek näme musulmanlar? Bir Allah Teala'dan başga ibadete hakda ilah ýok diýmek.
Ya da bir Allah Taala'dan başka hak ilah yok demek. Kisem şoğurda adamı diye. İlah özüne ibadet edilen zat demek. İnsanların özlerinin ilahleştiren zatları kän. Kimisi insani, kimisi peygamberi, awliyaları, daşları, ağaçları, hayvanlar ilahleştiripdirler. Yani ona bir yarattı diyen oklar şuna doğru düşünmeli. Näme diýerler? Şol zatları hem özleri hem mukaddesleştirip Allah Teala üçin edilmeli ibadetlerini şolar üçin edýärler. Bir bölegini etmeli zatlarynyň. Ya da Allah Teala'dan dilemeli zatlaryny şol zatlardan dilep berler. Şolara sığınıp berler Allah'a sığınmaly ýerine. Näme diýerler insanlar? Özleri şol mahlukaty ilahleştirýärler, mukaddesleştirip hudaýlaşdyrýarlar. Biz näme diýäs? La ilahe illallah. Allah Teala'dan başka hak ilah yok. Bir hak ilah var. O da Allah Teala. Ehli ibadetin bir Allah Teala üçin edilmeli. Bir Allah Teala'ya sığınmalı. Allah Teala'nın elinde bolan zatlar bir Allah Teala'dan dilemeli Müslüman doganlar. La ilahe illallah diýmek şu diýmek. Allah Teala'nın ibadette birlemek. İbadette birlemek haçan mümkün bolýar? Haçan ehli ibadetin bir Allah üçin etsem mümkün bolýar? Allah'ın elinde bolan zatlar bir Allah'dan dilesen Allah'ını birledin bolýar. Käwirdadyň Allah'dan dilep, käwirdadyň mazarlardan dilep bersen ya da dilep berdik bersen mazarlara, mazarda yatan kişilere bu la ilahe illallah'a tersine Müslüman doganlar. Diýmek la ilahe illallah'ın bize bu dünyada ve ahirette peyda bermeni isleyen olsak, o elimizde la ilahe illallah deyip şonu diýmeklik bize messer etmekliğini isleyen olsak Müslüman doganlar, hokman suretde manisini doğru bilmeli. La ilahe illallah'ın şertlerini bilmeli. Aziz doganlar, la ilahe illallah'ın şerti var 7 sanakka. Şolardan birine ama şeksiz şüphesiz iman etmek. La ilahe illallah deyip Muhammedur Resulullah deyip iman şertlerine, halalına, haramına şek şüphe edip görsen bu iman bolmayan. La ilahe illallah deyip doğruçul bolmasam, sadık bolmasam, dilinle bir zat deyip kalbinle inkar edip görsen bu şerti yerine gelmediği için sana peyda bermeyen. Demek nämeken şertlerden bilmeli Müslüman olanlar. Ve umum manida İslami, şeriatı, halali, harami kabul etmeli. Şolum doğurduğuna itikad edip umum manida boyun olmalı dine. Bir zat alıp bir zat etip görsem bu näme? Halal haramın davasını edip görsem, imanın malzatlarına, iman esaslarının davasını edip görsem, ya da şüphelenip görsem, Müslüman olanlar la ilahe illallah'ın sana peydası degmenler diýmek düşünmensin sen. Şoň üçin Müslüman olanlar şu görnüşde manisini bilmeli, şertlerini bilmeli la ilahe illallah'ın kelimet-i tevhidi öwrenmeli. Bilýän mi kak diýip gören bolmagymyz mümkin. Belki ýalňyş bilýänler ya da hiç bilýän däldir. Şoň üçin şular gözden geçirilýär Müslüman olanlar. Hawa. Emma ýanky işime alakka manisini bilmänýorsaň, la ilahe illallah sana peyda bermeýär. Eger de sen la ilahe illallah diýen palçydan palça, jadugoýa, bilgiçe, porhana gatnap ýorsaň, Allah'dan dilemeli zatlary mazarlardan, awliyalardan dilep ýorsaň ya da Allah'dan dilep berdik ölülere yüzlenip ýorsaň, ha Müslümanlar onu la ilahe illallah sana näme? Diýmek düşünmensin. Düşünmeniň üçin bu dünýäde de ahirette de sana la ilahe illallah peyda bermeýär. Çünkü sen la ilahe illallah'a ters zatlar edipsin. Ya bolmasa belli bir mazarlıkta bereket varmış diýip o taýynyň daşyny, toprağyny, duzyny getirip ýalap öýüňden asyp görsen, ya da getirip şo taýynyň daşyny, toprağyny suwatyp şoň suwuny içip görler bereket varmış diýip buna meňzeşdatlaryny görsen bu la ilahe illallah'a ters zatlar. Buna beýdip gören kişilere la ilahe illallah'ın peydasy bu dünýäde de we ahirette degmeýär Allah Teala şirk goşup gören kişilere. Ya da Allah Teala mahlukaty denep ýorsam, Allah Teala mahlukaty deňeşdirip ýorsam, Allah saklasın la ilahe illallah diýmek sen düşünmensin. Çünkü Allah Teala'nın meňzeşi ýok, deňi taýy ýok. İnsan oğlunun akylyna gelip biljek, düşünjesine gelip biljek hiç bir zat däl Allah Teala. Çünkü meňzeşi deňi taýy ýok. Emma sen Allah Teala'nın mahlukata meňzedip ýorsan, Allah'ın sıfatlaryny inkar edip ýorsan ýa-da ona la ilahe illallah sana näme Müslüman dogan peyda bermeýär.
Şoň üçin aziz olanlar, la ilahe illallah diýip hayatymyzyň, durmuşymyzyň bereketlenmekligini isleýän bolsak, bu dünýäde we bize ahiret, bu dünýäde we ahiretde bize peýda bermekligini isleýän bolsak, kelimet-i tawhidiň we ölüm düşegine kak amanadymyzy la ilahe illallah diýip tawşyrmak isleýän bolsak musulman doganlar, hukman suratda la ilahe illallah'ın manisini dogry öwreneliň, şertlerini bileliň, Muhammedur Rasulullah'ın manisini dogry öwreneliň, şertlerini bileliň, İslami, halali, haramy, dolulygyna şeriaty kabul edip dogry ıqtikad edeliň, ıqtikadymyz, akidamyz düzedeliň. Şonda bize ölüm mesleğine la ilahe illallah diýmek müyesser eder we ahiretde hem Allah Teala'nın yardımı şu sözle Allah Teala karşısına çıkarsa, o şu söz sebäpli hem insanlar halas boljak. Allah'a şirk koşmadyk bolsa, akidesinde küfür yok bolsa, şirk yok bolsa, ahir soňy günahkar bolsa cennete girjek. Şoň üçin musulman doganlar şulara gaty dikkat edeliň, ähmiýet bereliň, öwrenip duraliň, gaýtalap duraliň, bilmeýänlere ýetireliň, gaýrat edeliň musulman doganlar. Şu zatlardan bilmän ýören, mahrum bolup gören näme yüzlerce kişiler var, olara da ýetirmekle gaýrat edeliň. Subhanaka Allahumma ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruke ve etûbu ileyk.